Lebap vilayetinin Halac Etrafının Medeniyet Merkezinin aydımçısı Çağrı Allamradov'un bilen gepleşmede. Çardoğan gepleşmede hoş gördük. Inetidem Ustad Halipamız Nuriyat Toqqayev bilen bile bir rahmet çekmek ya bolmasa şol halipanyň bir aýdymlaryny toy bayramlarynda çykyş etmek nesip edipdir. Ine şu halipamyz bilen näçe aýdymlary bir işleşdiňiz ýa-da siziň aýdymlaryňyzy bir dinläp gördümi? Şol halipa barada bir ýatlamalardan bir aýdyp berseňiz sizden. Halipa Sert Göl Asperin hormatly mehriban arkadaşymyň zany sag bolsun. Ediyen tutumlu işler elimden muravaz altında. Täze medeniyet üýlerini açyp berdi. Täze saat gurullar alıp berdi. Bizim diňe şöyle aýdym toylarymyzda, bayram çyklarymyzda aýdym aýmak galýar. Nuradi halipam bilen men köplenç toýlarda duşaýardym. Ular halipam Halac etraplaryna Kerki etraplary baranda köplenç şoňa baryp aýdymlaryny dinleýärdim. Kän duşdyk. Şonda bir iki tane aýdym aýdyp berdim toy bolan ýerinde. Sen sesin bana dengelýär. Benim sana pata berýän diýip şu öýde soň pata berdi bana. Ak pata berdi. Şonu berem şulay halipamyň aýdymlaryny aýdýan ular toýlarda, bayramçylyklarda. Arkadaşymyz zany sag bolsun. Elmi adamy tutýan işleri, elmi adamy rawaz altyn. Arkadaşymyň zany sag bolup, elmi adama bize ýol getdirmegini arzu edýän. Sağ olun, çarağa şurada siz berlek geçdiňizde şol halipamyzdan ak pata almak nesip etdi diýdiňizde. Şol halipanyň öz aýdymyny özüne aýdyp berdim, dinletdim diýende haýt aýdymyny aýdyp berdiňiz. Şu wagtlar oý bibidiň aýdymy aýdyp berdim şo. Belki şu taýda şol ýatlamalardan ýatlap bir kiwenden hiňlenip berseňiz. Dağ başynay köp oturma, yel gelýäle oy. Aç gozuňy wakyf bagryňa sowalýaly oy. Sağ olun. Elbette ol halipanyň şirin aýdymlary, döreden täze eserleri elbette onuň bir sadynyň, sözüniň şeýle aýdymyň bir sesiniň bir gabat gelmegine şol odan şirin aýdymlar döräpdir. Elbette şol aýdymlarym näçe dinlediňizde dinläp gelýärse. Indi halipa şu ýerde watanaşlarymdan mene berde mehmanlarymdan garaşyp oturanlar siziň aýdym aýtmagyňyza belki biziň gepleşmegde şol halipanyň aýdymlaryny bir aýdyp berseňiz tatam gepleşmeginiň şowkuny artardy. Kudret bilen dörenler, dörüşüme hayranlar, ömrümün bak şekeri, sen olmasan viranlar. Balım kimi acı, kim netici duranlar, sen olmasan neler, bu duranım ayağı. Sen olmasan neler, şu duranım ayağı. Akıldarlar ak bolur,
Bana ağırın açaraları ödülübün gödüller seni görüp kaçaraları asık bilbiller seni dilin tinlap uçuraları çünkü ayot maksatı bu duygunu bayarı çünkü ayot maksatı bu duygunu bayarı Balım kimi acı, kime cici doğranır Din olmason diler bu doğranım ayarı Asık bilbiller seni Gülün hilap uçurulur Çünkü ayıt maksatı bu duyduğunu bayarı Çünkü ayıt maksatı şu duyduğunu bayarı Kim olmason diler şu doğranım ayarı Bu doğranım ayarı O adına inçe yürek mayırlar. Senim adam dinlemeyene kayırlar. Sen uğrunda müngläp teşine sayırlar. Sayra azap aydım yanlanowadım. Edi doğanar ne şun kun bilen gepleşimede yürüte Ustad Halipamydan aydymny iyidi derli toy bayramlarymyzda çykyş edip gelýän Halaç etrawynyň medeniyet merkeziniň aydymçysy Çary Allamradow. Ene çaraga şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir Ustad Halipamyň ýerde urda ýerine ýetiren aydymlaryň birini aýdyp berdiňiz. Indi berdäki mihmanlarymyzda watandaşlarymyzda ýene de aydym aýtmagyda garaşýanlar belki şu ýerde ýene de Ustad Halipamy ýatlap bir aydymny aýdyp berseňiz haýy aýdymny aýdyp berjek. Halipamyň gowurup aýdan aydymy Ayda o çağırdığın aydımı yerine seperayen. Baştını. Yönü çarağa şol aydımı yerine yetirmeden öňürti şu ýerdäki bir näçe mihmanlarymyz bar, ýaşlarymyz bar. Belki berjek soraglary, sowallary bardyr. Şonu dinläliň, soň orta gepleşigimiz dowam edäýeli. Mehman mihmanlar şuň kun şu çarağa berjek soraglaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Haýsyňyz. Özüň tanıştyrajygy. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýçysy Sultan Utmaw. Çarağa sizden başga halipalaryň aydymlaryny ýerine ýetirýäňizmi? Şoarda özüňiz kysgaça görüňärsiň. Halipam bilen men kän toýlarda men ýanyna barýadym. O konsert bilen barýadylar. Halipamy amandut saripady. O ruwan gumantda bilen şeýle konsertleri berdi. Halaç etrafynda gowy konsert berýärdiler. Benim ýanymda şoň aydymny süýüp dinleýärdim. O şoň aydymny aşyk bolup, onuň ýanyna baryp aydymny süýýän, şunu aýtsak bolýan diýdim. Bir aydym aýt görkezäý diýdi, soň aýt görkezmi soň sana gelýär aydymlar diýdi, senin tesme gelýär senin aydymlar diýdi. Maslahat berdi. Halipete de şo maslahat beripdirdi. Ha, ona näme mehriban mihmanlar jigim soragyňyza jogap düşnükli bolsa, ona aydym bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Mehriban mihmanlar edi watandaşlar şuň kun Çary Allamradowyň ýerine ýetirmegine aydym bilen gepleşigimiz dowam edýär. Araşyan yolunu saraba ödelim Araşyan yolunu saraba ödelim Gel alsam kenara aydın sağı Kanalın
boynuna misal gedeyli Gel akşam kenara ay doğun sağı Ak yüzün gülünü aydık nur saçarır Yergin şemal bedi alkışlap geçer Devri terhos ile puslastan uçur Bakran o sonar ay doğun sağı Aman malık ölen yer söygü deyseler Yürek mehrisinin kılgın pot olur Kuvat bersin yara ay doğun sağı Yürek mehrisinin kılgın pot olur Kuvat bersin yara ay doğun sağı Gül kenarda açık yürekleri olsun Bu şartlımı feylime de ulaşsın Kuratımı tedi kanala düştün Gel akşam kenara ay doğun sağı Baktım boş olar ay doğun sağı